استغفر لهم أو لا تستغفر لهم إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله والله لا يهدي القوم الفاسقين. Sen ey Hazreti Resul-i Ekrem, münafıklar için çe mağfiret talep et, çe etme. Eğer 70 mertebede şolara mağfiret talep etsen de Allah Tebarek ve Teala şolarını mağfiret etmez. Şolarını mağfiret etmeyeceği şoň üçindir ki olar Hudaýa we Hudaýyň Resulüne kafir boldular. Ve Allah Tebarek ve Teala fasık kavmi hidayet etmez. فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله وقالوا لا تنفروا في الحر قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون. Jengden galdyrılan münafıklar Hudaýyň Resulüne hilaf edip ýerde galyp oturanlyklaryna hoş boldy we Hudaýyň ýolunda mallary bilen we janlary bilen jeng etmegini ýaman gördüler. O bir-birlerine aýtdylar, "Gyzgynly jeng üçin çykmaň" diýip. Sen ey Muhammed şolara aýt, cehennemiň ody gyzgynlykda dünýäň gyzgynlygyndan gatydyr. Eger şolar bir zat fahmetseler. فَلْيَضْحَكُوا قَلِيلًا وَلْيَبْكُوا كَثِيرًا جَزَاءً بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. Pes şolar az wagt köp hoş bolsunlar we köp wagt ağlap gam bolsunlar. Eden emelleriniň cezasyny görsün diýip. فَإِن رَّجَعَكَ اللَّهُ إِلَىٰ طَائِفَةٍ مِّنْهُمْ فَاسْتَأْذَنُوكَ لِلْخُرُوجِ فَقُل لَّن تَخْرُجُوا مَعِيَ أَبَدًا وَلَن تُقَاتِلُوا مَعِيَ عَدُوًّا إِنَّكُمْ رَضِيتُم بِالْقُعُودِ أَوَّلَ مَرَّةٍ فَاقْعُدُوا مَعَ الْخَالِفِينَ. Pes eger Allah Tebarek ve Teala seni Tebukyň jenginden sag salim öwrüp getirse, münafıklardan bolan bir kabilaň huzuruna pes şolar Tebukdan başga bir jenge gitmäge senden ijazat dileseler, pes sen şolara aýt, siz hergiz men bilen bile jenge çykarylmarsyňyz we hergiz men bilen bile bolup düşman bilen jeng etmersiňiz. Tahqiq siz awwalky mertebede hem jengden galyp oturmagy ýaxşy bildiňiz. Pes indi hem ýerde galýanlar bilen oturun. وَلَا تُصَلِّ عَلَىٰ أَحَدٍ مِّنْهُم مَّاتَ أَبَدًا وَلَا تَقُمْ عَلَىٰ قَبْرِهِ إِنَّهُمْ كَفَرُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ وَمَاتُوا وَهُمْ فَاسِقُونَ. O münafıklardan her kim ölse, şoňa cenaza namaz okyma, o şoň gabrynyň ýanynda durma. Tahqiq şolar Hudaýa we Hudaýyň Resulüne kafir boldular. O fasyk hallarynda ölüp dünýäden geçdiler. وَلَا تُعْجِبْكَ أَمْوَالُهُمْ وَأَوْلَادُهُمْ إِنَّمَا يُرِيدُ اللَّهُ أَن يُعَذِّبَهُم بِهَا فِي الدُّنْيَا وَتَزْهَقَ أَنفُسُهُمْ وَهُمْ كَافِرُونَ. Ve seni olaryň mallary we awlatlary täçjübe goýmasyn. Tahqiq Allah Tebarek we Teala istiyar şolara özleriniň mallarynyň we awlatlarynyň wesilesi bilen azap bermegi dünýäde we şolaryň janlary kafir halda çykmagy istiyar.
وَإِذَا أُنزِلَتْ سُورَةٌ أَنْ آمِنُوا بِاللَّهِ وَجَاهِدُوا مَعَ رَسُولِهِ اسْتَأْذَنَكَ أُولُو الطَّوْلِ مِنْهُمْ وَقَالُوا ذَرْنَا نَكُن مَّعَ الْقَاعِدِينَ. وَوَقْتِي كَبِر سُورَ نازل edilse, yani Hudaýa iman getirin we Hudaýyň Resulü bilen bile bolup Hudaýyň ýolunda jeň edin diýip munafyklardan jeň etmäge mal bilen we beden bilen gadyr we istitaatlar bar adamlar senden izaza isterler we aýdarlar bizi terk et, biz jeňe gitmäni oturýanlar bilen öýde oturayly diýip.